Hemme kişi narahat näme? Ahuncan öýde bereket ýok diýe. Öýde mehabbet ýok diýe. Öýde tamam narahatçylyk diýe. Aslında yaşula siligi ýok diýe. Yaş kişiye rahim ýok diýe. Aslında bir doğa, tevhid, bereket, Kur'an, aslında hiç zat ýok aýrylyp bar ýedi. Aslında sahabat, gowçylyk, erhili bir-birinden sowuymak. Nämäň üstüne? Ey jawan dost. Hudaý üçin ikimizin gurrunmy kulak as. Olaqan öýden bereket aýryp erhili sowtýan zadyň biri haram kepleşmek, haram gülüşmek, haram irtibat, haram film, haram zatlary adam girişi berse öýde nur ýokdur. Öýde bereket ýokdur. Erhiliň mehabbeti ýokdur. Şonuň üçin ikisiniň de gözü dolu haramdan bahanazar bir kaygısından sonra birbirinden yadıya hasta oluyor. Esasatlar ayrılışıyor. İnni Hudaý üçün yaşamak ba. O da yadının oyunu yok. Ne başka birini kovuran, başka birine baran fikirleri şunsunlar. Ne deyip? Haramzat gözlüyor, haramzat kepleşiliyor. Zemineli amada. Şoň menen gowy yaşar mı kadip pakir allan ýa-da. Pakir çık bitir allan ýa ona. Hazreti İsa ey jawan dost. Hazreti İsa birun dünýäniört. Dünýä näme? Dünýä diýerler şu ýaşap berenlerimizde haramda adaýdylýar. Dünýäni örtdi. Qarrihli, nursul, ýüzü baş, ýani owadan egin maşy bahmyşdyk. Hey hele kim bolýan diýipdir dünýä. İsa peýgamber. O hele näme diýipdir? Men şu dünýäň içinde haram zatly men diýipdir. Haram iýmek, haram içmek, haram kepleşmek, haram zat näme bolýan bolsa. Hususan guşiler, haram zatlar, gözlemeli zatlar, tele erkek gatışmaklar şu hele ýaýdypdyr men bir haramda atla diýipdir. O diýipdir. Sen nagy hele ýetip alýan bamy diýipdir. Ýani saňa dagy bulaşýan bamy, haram eşitýän bamy sen bijiri nursyz, halawatsız, ört gara bolup baň diýipdir. Hawa diýipdir. Men daşymyň egin maşyma allanyp gelýän kän maňa diýipdir. Ýüzümüň nursuzlygyny, halawat ýokdugyny gözden ak diýipdir. Ýüzümde köseýän diýipdir. Köseýän, awrynyň gaçyrýan, ogulgyzynyň aýyrýan, enaçasyndan aýyrýan, märekeden aýyrýan, doga, ibadat, haji, umra, hemme zadyň lezzetininden aýryp, oňam sür defedini qany soryp, oklak goýýan diýipdir. Maňa dünýe diýilýär diýipdir. Haramdat ondan maşy işetýänlerdir. Gyrezin. Yalan vurrunmy? Ya bizire ýerde bizire vurrun açma la vurrunmy? Näme diýip ogulgyýdymyz ýa özümiz riayet etmeliler. Allah'ın haram eden zadyna barmalylar. Gözü haramdan doldurmalylar. Kulugy haramdan doldurmalylar diýip näme diýip biz ýadymyza salmalylar. Söýünme, gerseni dünýä söýüp dur. Söýüp mennip gözüňe kum guýup dur. Hazreti sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy. Söýünme, gerseni dünýä söýüp dur. Söýüp mennip gözüňe kum guýup dur. Ol bir haram kepleşenne, haram zat gözlänne ýa mahbaradan ýa guşiden Oğlum şu vakt bir lezzeti var yanık da dünya ona men seni söyleyenlerin hep hudileyen yanık gözüne kumuyup köredi ötüyor. Gözüne kumuyup kulli kalbi kör. Bir tofarda bu kulli şeyittirip zindagiden ilgun, heley, oğlonuşu, hormat, ibadet düp kesigli. Hudaý olan dadına yetişsin bir torlu dadı esmeden geçigli dünyadan geçip gittiler. Hani 40 yıl mı ne olur? Dövrüğünü el çarptırıp taşnarlar yana adamlar. Elçek bu gurrunlardan puştur bakun mollana diyen gurrunlar diyen adamlar hani. Namını şanı kalmaz diye mahtumul işan. Ne meselleri kaldı şola adamlar. Ne mal kittile özleri bilen. Hayır doğal kittile mi? Ruhaniyetlerini kaldır kittile mi? Özlerinin odul firişte yanı kursoğu dolu. 7 kat asmanın üstünden koşulan kursoğun ne kızat badı. Ne mi onun yadından çıkar geç gitmeli dünyadan? Ne mi özünün heyvandan farkı vardığını bilmeyecek geç gitmeli dünyadan? Haberdar oleylim Hudaýa diye qala kam labistum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman aw ba'da yawm fas'alil addin ömrünü gülüp geçiren Husru Perviz yanak Heraklius yanak Rupan padşahı Resulullah'ın zamanında yaşayan adamlar Mukawqis Mesir'in padşahı yanak adamlar ömrünü gülüp geçiren adamlardan kıyamette sorulacak näçe yaşadın sen diýip ol kafirler aýtjak men dünýede ya bir gün yaşadım ya 2 gün yaşadım diýip aýtjak. Ya bir gün yaşadım ya 2 gün. Ömrünü hoş geçiren adamlar ha. Halancırıtı. Tarihi Teberi'ni okuydan görün. Husru Perviz Nazir'i yaşayamıştık. Okuydan görün şunu. Heraklius, Herakl. Rupan padşahına Resulullah naması varanna manrayla derakıptır Heraklius'un. Oturun yerini titrep. Öde hak peygamberinin yanıyıptır. Yani padşahlığım hep bir küçük değerliyiptir. Kafir ol geçikiptir şeydir.
Kıyamatta sorulsa näçe ýaşadyň dünýä? Men bir gün ýa 2 gün ýaşadym diýjek. Bir gün ýa 2 günden çürüm Allah'ın ýatdan çykaryp haramdy gezäm aýlyň. Çeragi rake izat ber furuzat haram ke pof konat rişaş besuzat. Hudaýyň halal haramyny indemäni ýok men özüm bilerin bu zat diýipdi. Haram ýerden güljek bolýan adam gözi gaşy sakal murtyan galar. Ondan maşadat bolmaz. Çeragi rake izat ber furuzat haram ke pof konat rişaş besuzat. Hazreti Hacı Abdullah Ansari aýdýar. Çeraqini ki hak yandırdı koydu, ani kim püftüydü, sakkalı koydu. Hudaýyň yak koyan sırasyny dinini söndürjek bolup, weleş bu gürrüňlerden aýdylyp beren gürrüň kändir diýip haram ýerden güljek bolýan adamyň wüjudyna, öýünni bereket, nur, halawat, lezzet, doga, manewiýet, bir sahylyk, bir gowluk, hoş ahlaklyk eger ýokdur. Ýöne batry goýlan gurjak ýak bolup ýaşap kesip berendir. Hudaýyň koyun tiken zadyny itiklep yıkçak bolýan adam zilil, hor, betbaht bolup dünýeden geçer.